Salam gaderly watandaşlar, salam ähriwan iýleşler, salam gelin gyýdylar. Bugün biz ýene de şu günnelik täzelikler barada Türkmenistanyň içinden gelýän ajy habarlar barada ýene watandaşlarymyza duýdurmak isleýär, habar bermek isleýär. Gelýän habarlar elbetde gowy habarlar däl, bulan hemmesi ajy habarlar. Günne gün aşa inni ölüm has köpelip başlady. Şol sebäpli biz ýene de bir gerek gyssagly şu ýygnanşygy etmeli etdik, şu gepleşigi. Tanışmışlarymyzyň hem hemmesi iýdi giderli ýazyp durlar, günne gün aşa goňşy golamlarymyzdan aradan çykýanlar köp. Bir maşgaladan bir adam, iki adam günne gün aşa ölüm ýitim gaty köpelýär diýip howsalaly ýagdaýda bizim şu vatandaşlarımız, tanışlarımız ýazyp dur. Ine şuň häzir biz ýene de şu zatlar hakda gurrun vermekçi. Birinji gurruny men özüm şu gelen wakalary aýdyp bereň, ýogulan adamlaryň atlary bilen. Ene düýnüňlükde Sysoýew ýa-ni Türkmen Rus mektebiniň direktori 1 sentýabr güni aradan çykdy. Ondan soň 7 sentýabrda ýene de şol mektebiň pedagogy aradan çykdy. Familiýasy häzir ýadymjynak, olam Rus aýal. Ondan soň Jeren Çaryeva diýip bir aýal maşgala 58-nji ýylda dolan aradan çykdy. Ondan soň ýene düýnüňlükde şu ýerde elimde saklap otyryn oğul meňli Çaryeva Livap vilayatynyň belki araňyzda tanıyan bardyr. Oğul meňli Çaryeva buňa mady şolka matalny fabrikde ýyllar boýy işlän. Häzir özü 69 ýaşynda bolmaly, emma hiç ýyly şu gospitala düşmeden öňürdi. Ýa-ni gospitalaň ady mnogoprofilny bolnitsa diýede Livap vilayatynyň Türkmenawatda. Şolka matalny fabrikde de köp ýyllar işläpdir. O gospitala girmänkä bolnitsa girmänkä ähli MRT, ähli analizlerini tapşyranyna hemme zat gowy çykypdyr analizleri, emma saýsebäp bilen şu kesel bilen virus bilen kesellep şol bolnitsa düşýär, emma özüni öňdönem diabet keseli bar eken, onuň ýeňil görünüşi, ýa-ni tip 2-nji tip diýede, şu 2-nji tip diabetiň dermansyz bejerip bolýan görünüşi, ýa-ni insulinsiz bejerip bolýan görünüşi. Buňa dieta saklaban bejerip bolýar, birim köpürek zaryadka edip, gimnastika da zaryadka köpürek движение edip, wagtly saharyny barlap, iýmesi zatlar iýmesen öz-özü geçip duran bir ýagdaýda bu, ýa-ni diabetiň 2-nji görünüşi. Şol keseli bar ekeni, ol şol gospitala düşenden soň ýagdaý agyrlaşýar. Onu da doktor, ýa-ni derman tap bilenok insulin urmaly şo wagt ýagdaý agyrlaşan wagty. Şu diabetem özüniň ýa-ni sahar, ganyňdaky sahar, şeker ýokary galyp bilýär. Şo wagt gerekli dermanlar bilen aşak düşürmesen ol adam koma düşüp bilýär. Ine şo ýagdaýym şu oğul meňli Çaryewada ýüze çykýar, şeýle ýagdaý bolup geçýär. Şo müdiri, şol gospitalaň müdiri derman tap bilenok bol koma düşýär, garnaşlarym ılgap hemme apteklere barıp aýlanyp görýärler, emma derman şol insulin taplanok ýene de şu ýerde ullakan sorag menne ýüze çykýardy. Nähili aptekler bolup bir Türkmenawatyň içinde bir san aptek däller, onun mersan aptek bardyr, ýöne şolaň içinde näme üçindir hiç birinden insulin tapylmandyr. Indi diýmek diňe iýmet gytçylygy däl, derman gytçylygy 100% bunu aýdyp bolýar da şu derman ýok diýip. Ondan soň çorny rynokda, ýa-ni gara bazardan
insülin tapyalar, garnaşlar getiriyor, emma eyyam giç olya, ol eyyam aradan çıkıyor şol yankı ol mengli çariba diyen bizim vatandaşımız. Ondan sonra tanınmayan adamların bize sağınıken aradan çıkayanın yönü bu bize gelen havarlar eyyam adamlar arkayın aydıp bilen korkman arkayın havarını yetirip bilen adı familyası bilen suratı bilen bize şu haberleri yetirip bilen adamlar elbette biz ulakan bulara minnettarlığımız bildiriyaz. Şular ýaly habarlary ýetirip durmaly, gizlemeliler. Sebäbi bu şu wagtky virusun mutasiýa görnüşi, ýani delta bu ady bu injeden tapyly bu görnüşi virusun gaty apasny gaty howply görnüşi bu bilen oýun etmek bolanok bu koronadan has beter. Şu arada men dün akşam ýürüte okudum. Bu yaş yelenler, yankı yaş adamları parajat ediyor. Esasen yokuşya. Yankı yaş diysem 40 yaş, 50 yaş için aralıktaki, 60 yaş için aralıktaki adamları başka yurtlarda yaş hasap ediliyor. 60-65 yaş hasap ediliyor. Kartaşan yaş deyip 80'den geçen adamlara değil ya da yurtlarda 75'ten 80'den geçen adamları kartaşan adamlar değil ya. Onun önkülörü mesela yaş değil ya. Korona dövründe korona yaşı ulu yankı kartaşan adamlara değil ya da 80-90 yaşlı 100 yaşlı adamlar sebebi daşırıktı. Bilişimiz yer adamlar katılık yaşaya 100'e niyet 100'ünüm geçiyor yaşları. Şol sebeple birazcık yaş kategorisi yurtların arasında ütküye. İnni şol delta görünüşü katı ağır görünüşü günü degiye ödem katı tiz yokuşya yokuşan madına da alpiyatya ölüm bilen otorya soňy. Şoň üçin gaderli vatandaşlar şu gepleşimiz biz bir yeni de yürüte şu varada delta varada şu virüs varada diýäs. Inni şu ýerde bizim ine vatandaşlarymız Türkçe var, yeni Malika Moğolum var. Haysiňiz birinji gurun berjek nämeler bolup geçdi Türkmenistana belki sizem habar alantyňyz dünkü bir kunki bizim gepleşik edilmede yine bir kun geçti. 2-3 gün geçti. Şonun bäri näme habarlar alıp bildiňiz? Malika Moğolum sizden başlaýaly. Baş üstüne. Salam vatandaşlar, salam iyleşler. Şimdi ben eşdiyen zatlarım aytsam hocalık olup önüne samali çeýne alıp berenler var. Ne derman alıp bilmeýän hocalıklar var diye. Ne hilek ýazga da ýalbaryp bermendirler. Ýazga beräý diýip ýalbaranlar da bermän gaýtaryp görüpdirler diýe. Ine şu hojalyklar ölüp gidäýmermi? Bir derman ady üstüne şonu berersiň öz vatandaşyň ölmesin diýip. Ambulans çağırman, skor çağırmana gorkýarlar. Hojalyklar biri ekidip çöllere, palatkalara dıňarlar diýen gorkulary bar. Ol hakykan bolýan zat hemme çäjede de hemme ýerde bar. Doğru. Häzirine sözü ben Tuğçe verin. Tuğçe doğan hani senem öýüň näme bir habarlat eşden bolsaň aýdyp berseň biz vatandaşlarymyz bir habarly bolar. Vatandaşlar, salamlar geçerine Malika abla. İlk olarak şu ölen vatandaşlarımızın Allah rahmet eylesin. Yani yamanam kıynandırıcı bir nime bol oturan hazır Türkmenistan'da. Şu bugünkü alan havarımda öyle Cemlettin Çağalar indi de öylere girip maskaları nimede oturan dedi. Öyün içinde maska takınlar dedi. Ştraf töle de oturan dedi. Öyün içinde takmalı dedi. Şu bir havar sonra uzak karındaşlarımızdan biri öldü bugün. Erten cenazesi. Şu ölen adam 3 öğünün içinde 3 maşkalasında 3 adamı nimedipti. Zarar eden yani keselden. 3'sü ağır kesel yatan 3'sü ayalı 2 çağası adam ölen. Sonra yakın karındaşlarımızdan
Sahır var, o prifka almadı o ayal. Balisa düştü. Balisa düşüp indi 10 at bolup liçenyalarını alıp 10 at bolan yerinde koridora çıkan, koridorda çıkan yerinde ölüleri görüp yıkılıp düşen, yıkılıp korkan, sahırı göterilen sonra reanimatsiya düştü. Hazır indi reanimatsiyada yatan. O näil ölüleri gördü diýen nerede görüpdir ölüleri? Yani koridor hazır bugün yine çağalar bilen gepleştim. Çağalar Balisanın içi deşi dolu diye. Даже ölüler, koridorda ölüler yatandı. До такой степени yani dolu Balisaların içini bararyalı deldi Balisanın mesela. Sonra özümün radına yatam yine Balisada hazır animatsiyada yatam. Erkek doğanım gidip hem yerini barlattı. İçerinde hissat yok. Doku öksür oturandı. Son skoru çağırsalar skoru alı gitmeyecek olan. Alı gidilmezler. Yaşı ulu. Sonra balisa dolu dayan. Son yani erkek doğanım uruşa edip sadede balisa alıp gidip yatıp hazıram yanında yatanıdır animatsiyada. Özellikler. Ölyalar dolup taşan dedi. Hazır ölyalar ucu hem sveji ölyada neler mezarlıklar. Şu təcrübələr. Bazarlar yapık. Haftada bir gün bazar açıla dedi. Ulan kaysi günü bellemez dedi. Ucu produktu alar yerimiz hem yok dedi çağalar. Bir komerski mağazalardan alamız dedi. Uların ucu pustoy baştı dedi. Soğan kımmatçılık, слишком kımmat. Bir latok yumurta представьте edin 400 min. Yani taza pul bilen 80 manat. Zaten açlık, immunitet pes. Bu kımmatçılığın ucu bilmem beter keselçiliği beterine de oturan bular. O adam yemese Mesela nereden immunitet olsun? Meyve yok, kımmatçılık, bazar yapık. Et alıp yiyebilmediler. Tavuk etten hem kımmat. Näme aýtsaň ýöne agzandadın ýöne erep, çüýrep, gopup ýatan. Indi bahanasıyam, indi karan bahanasıyam öyün içine girip öyden maska takmalı da şunun için hem ştraf alıplar halktan. Уже bular последний uçtasına geldiler. Вообще bilmem уже aytma gepim yok. Ne o dilenci gedaylara döndüler. Halk öyle oturup bilmem ki o maska bakana bilen en sonku dermanlık kurnam almana demet yerlerini başlayalar. Bugün çağalar bilen gepleşsem çağalar siz öyde maska takmayanız mı? Yok dedim. Zerre dedi öymeye girip indi maska takınlar dedi. Şunun için hem ştraf al oturan dedi. Ne şu kesel var da yeni de bir üstünü yetireyim. Türk Balkanavat'ta men Balkanavat olsa neme bolýardy? Newitda bolýardy. Men şeýlere düşünýän kön ady Newitda bolmaly, şoň soňky ady Balkanavat bolmaly. Indi şu taýda açylan mazarlyk bar eken, mazarlyk bar bolýan şoň Sputnikden suratyny alyp goýupdyrlar da bir kanallarda. Indi şol her 6 aýdan şo Sputnikde suratyny alypdyrlar bolýan 6 aýda şol berilen ýanky öňkü dron mazarlyk kaptalan täze mazarlyk açypdyrlar da şu 4 burç edip açypdyrlar. Olaýam Sputnik suratyna sereden kiçijek bolup görünýär da ýokardan asmandan alynan surat. Ýöne aslynda mazarlyk açylanyna bir 15 metr, 20 metr edip açylan ok. Mazarlyk açylanyna 1 hektar edip açylýar, 2 hektar edip açylýar. Gaty uly terede 10 hektar edip açylýar. Dogry dämi? Şu mazarlyk edilenine ýerde şu taýdan çöp çalamny traktor bilen sürüp zat edip tekilläp şu taýdan daşda gorowny gumyşyryp 4 burç edip şu ýürite mazarlygy şoňa edip edýärler. Olam 5-6 hektar, 10 hektar uly ýer edýärler aslynda mazarlyk. O 5-10 metr edilmejek belli zat. Indi şu Sputnikden alynan suraty men deňek gördüm de şu geçen ýylky 20-nji ýylda şol korona başlaly bäri alynan surat her 6 aýdan alınıp durýan 3-4 san surat bar da. Bolin şol açylan yer näçe hektara bolsa bilemok, şol yer doly. Geçen 20 Sveji mezarlıklar. Sveji. Geçen 20-nji ýylyň başyndan aýdaly may aýlaryndan fevral aýlary töweregi diýerler. Şondan başlap şunky güneçen iň soňky suratym şu ýylyň iýul aýynda meşeýlerek alınıpdyr.
inni şu tayda 1,5 ýyl bolýardy. 1,5 ýylyň içinde şol 4 burç edilen täze açylan mazarlyk dolu. Şu mazarlyk dolu kapdalan ýene bir ýerine açypdyrlar. Ýöne şol razmerini bilemok men, şol bazarlyň razmerini bilemok. Ýöne toşna eýlet beris 100 metr dälligi 100% belli. Gödüňe getirýäňizmi? Şu taýda dünküde Malika mollama men söz beresim gelýärdi. Şol bir jaýlantyr diýäňde goňşy golumdan birini täze nemedir açylan ýer. Şonu gurrun berseňiz bilen. Neme? O birinin o bir tanışymyň jyýsy ýok bolýar. Ondan şonu täze açylan mazarlykda birinji şonu jaýlaýarlar diýdi. Ondan täze açylan ýer bolan soňa ora çöp çalam muzurlat badır da bir jaýlaryna görýärler. Kapatçylyk çöp çalam kärnip 3 günem barıp üstüne arasalamany çykýarlar. Şu taş töweregini arasalanıp barsalar 34 tane ölü diýýär mazar. 34 tane. 3 günün içinde. Hatta 3 günüm yok şu taýda 2 gün olýardy. Onuň ölýän ölüler hasapda berin. Şu taýdan çoň owasyna daşyna da 1 2 ýakyn owalar. 3 ana 3 tane owa töweregine de. Inni teredin şu taýda 3 tane owadan 2 günün 1 günün içinde sebäbi 24 saat bolýardy adam ölse ölenin gününden hasap edilýär 3'ü. Mesela şu gün ölse ertesi jaýlaýarlarmy? Ondan bir gün 3 bolýar şoň. Ölenin gününden hasap edilýär neme 3'ü diýip. 1 2 3 diýip. Şu gün ertesi jaýlaýarlarmy? Bir günem şoň arasalama giden bolsalar bir sutka bolýar şu taýda 24 saatyň içinde. 34 sany täze mazar diýäňde 34 sany täze mazar bolsa inni hasap ediberin şu taýda o taýda 3 tane owa bolsa töweregine ýakyn owa galan başga daşrakdak raýonda daşrakdak owalar özüniň mazarlygy bar, olar özünikide jaýlaýarlar. Onun näçe kilometrlap kelmeýärler. Getirip başga ýere. Şoň üçin her kim öz garnaşlaryň töweregine jaýlasy gelýär. Öz garnaşlaryny bir-birlerine ýanyna. Inni şu taýda 3 tane owadan her owadan 12 tane adam, 11 tane adam ölüpdir bolýardy bir günde. Her owadan. Ol gaty kendat, ol adamlar, watandaşlar gaty kendat ol. Gaty kendat ol. Owalar men ýaşlymda ýadyma düşýär. Owada biri öläýse 80 ýaşly birini jaýlasalar bara 1 ýyllap, 2 ýyllap şonuň aýdyp berýärdiler. Ene plan ýaşly ýok bolupdyr, pahyr bolayıpdyr, 80 ýaşadypdyrlar, ana näme bolupdyr diýip şol üýşmelen bir ýerde üýşmelen bolsa ana plan agada şeýle bolupdyr diýip şol ölen 2-3 ýyl ölen adamyny ýatlaýarlar da. Dogry dämi men diýän? Şo ýerde adamlar gaty riýetki ölýärdiler. Bir seýrek ölýärdiler de adamlar. Bir owadan bir jaýlansa 3 ýyldan 5 ýyldan bir adam ölerdi. Meniň bilýänim. Bir случайно bir avtoawariýa zat bolup bir ýaş ölüm bolaýmasa adamlar kän ölen okdy onlar ýaly. Bir günde 10 adam, 20 adam daha jaýlamak gaty dilinde aýdyp bolar ýalda hatda. O sanlary. Bir owa ödem. Owada ulluqanat däle owa diýilýär. Hakyky şeýle. Ödeýänem kän. Derman tapyp bilmän ýörenem kän. Aptekların yanına barar ýaly delmiş. Aptekların yanına barar ýaly del. Hem oçur hem de kımmatçılık. Hem kımmat hawa. Adam pahyr ölmejek bolup ýazga ýazdyr wallahi aljak bolýar diýe derman onan beren oklar diýe. Hawa beren oklar diýe. Olga Malika abla şulary halkyň içinde ýani ýurtun içindekiler gören ýokmy? Näme çağlaryna okuwa gönderdiler ýene tezerde. Gören oklardyr. Men pikirimçe gören oklardyr. Görýänler internetin ýoklugundanmy ýa-da bilgilenmesi ýoklugundan internetin ýoklugundan bolup biler. Biram adamlar ciddiye alyn oklar. Şunu seriozna kabul edip bilen oklar. Goňşy ölüp ýatyrmy maňa deňmez diýip pikir edýämkä. Hawa. Şonu ýaly düşünje de bardyr. Hawa. Ýöne O
Olgeçerim aydışınız yalı önler korona teze çıkan vaxtları karılar öyle oturandı. Onu eşte oturandı. Hazır eşitime göre benim yaş adamlar öyle oturan. Yani uzak karındaşlarımızdan eşte oturtmuz yani obadaş nimeden komşulardan yaş adamlar öyle oturan. Aydışınız yalı. Ha o şu derte görünüşü katı Ayakta yürüyen saldın adamlar öyle oturan. Ya şu katı seriyozny feretmer şu delta sebebi in erbet görünüşü virusun ödem var şu mutasiya olup gelip yeni 6 aydan ya yeni 1 yıldan täze virus çıkar. Geçen 20. yılla korona çıktı mı? Bu yıl delta çıktı mı? İndiki yine belalı her bela yine bela keseller dörer ine görle hatta yeni de bir zatlar täze viruslar çıkar indiki yıl. Ne görürsünüz? Şoň üçin adamlar bu zatları seriozny teredin. Vatandaşlar seriozny teredin. Düşünjek bolun sebebi siz bu yıl geçen yıla koronadan garnaşlaňyzy ýitirdiniz. Maşgala çilenleňizi ýitirdiniz. Bu yıl siz deltadan ýitirseňiz, indiki yıl ýene bela beterden ýitirseňiz, siz başgalaňyzda adam galmaýar. Şunu seriozny düşünün adamlar. Maşgalaňyzda adam galmaýar. Bari ýok ama bir 3 tane 5 tane adam madır semýaňyzda. Her gelen virustan birini ýitirjek bolsaňyz siz gödüňize getirin. Siz Türkmen milleti 7 ýaşdaýdy. Ýitirim bolýaňyz basym. Çağalaňyzy iyi bermelilermi mektebe? İyi bermeň. Okuwy bermeň. Paxta çykmasynlar. Ona aytdım. Paxta başladı. Sonra 27. sentyabrda bular bayram vatan haberlerinde dinledikler. 27. sentyabrda bayramçılık mı bir zat çeresi uludan ulu çere adamlar toplar. Halkın kırılıp ölüp yatir katen bayramçılık yadyňa düşýärmi? Şonu bayram etdiýändir ol. Bayram etdiýändir. Namusyň bolsa bayram etmen hatire günet. Namusyň orada kellen ýerine bolsa işleýär, bolsa hatire günet. Adamlar paçka öletir. Günde neçe adam öyle oturan. Öz halkyna dermany mut verilen dermany halk üçin mut verilen dermany bar. Owan sana sowat kömek dip berýär. Mal bolmasa sen halkyna seret, sen halkyň bolmasa sen ite gerekmi? Не только derman, Malika abla, гуманитарный помощь полный продукta hem zat öpçinetdi. Halk açlık, bizlerin halk açlıktan öyle oturan. Aç. Halk musurdan toplap oturan. Aç vücudu düşkün immuniteti pes şoň üçin neme kesele yakaranıp gidip oturlar. Ya öyle camiden baktım bir meyve zat alıp yedinizler. Nereden alalım? Pazarlar yapıp sonra pazar bir gün açıladı. Onda hem dedi neçeste kımmat. Bir günün içinde dedi yani produktaları halkın bunu bilip durup şu zattan vaspolzisiya da otupla, peydalanı otupla uyatsız halkımız bizlerin bilesiz mi? Şu zatları bilip durup halk aç. Sen şu halkına kömek et. Ne için sen kımmatladısan zaten meyvelerin halk yesin şu zatları siz onda. Ne için kımmatladısan? Şunu bilip şu pazarda oturanlar kımmatladıp satı oturanlar şundan peydalanı oturan halkın şu açlığından nimesinden kımmatçılığından. Başka bizlerin halk uyatsız bulundu. Yine yadıga düşýändir. Ne halk bazarda da bir seher bir zatı kımmatlatsalar zabastok etýärdiler he. Ya bir ana çet tölemer bolsa şu gün 2 manat bolsa ertir şonu 5 manat eden bolsa yakasyny ýertip milisiýalar bilen yakaraşýardylar. Öňkü halka näme boldy? Gipnazir bu çetdilermi halkymyzy bilem o. Ýönetim tarapyna gidip oturan oldu bular. Bizlerin naşı kommersantlar, nimeler şuları azgine halka kömek etmeli. Size de bar yeviçi oturupslar. Yok halka bir azgine kömek edin. Pazarşka edin. Şimdi kıyın dövrde. Kıyınçılık, keselçilik başlar. Haytoluk açlık bolsa hayır nimemez. Yani hiç. Ama keselçilik var. İmmuniteti götürülmeli adamların. Biraz yine immunitet bolmalı. Bir ştuk yumurta 12 yarım dedi. Yani köne popülen kançı buladı o. Evet, köne pul bile 12 yarım. Bolsa terze pul bilen hazır 2 manat 50 tenge boladı. 2 manat 50 tenge bir sanı yumurta. Bir ştuk yumurta. Adamların var, vicdanı olmalı. Adamlar
hayır sogap diyen bir adam bolmaly. Sen ömrüňde edip Anam şulaydı görmedin. bana va. Ömrüňde Şu kommersantlar bar azgina kömek etmeli, barlı simyalar, bar simyalar, baylar azgina şu hariplara birazgina podдержка etmeli. Şunu kıyın dövrümüzde. Bir wagtlar 41-45-nji ýyllarda blokadada kandy adamlar bir-birine kömek edipdiler, bir-birine halas edip, yedirip, içirip inmedikler. Şunçalem ýokmy bizleriň halk? Altın kümüşlerini, şay seplerini bağışlattırlar. Bağışlattırlar. Mamalarım, boğalarım aydıp beretdi bizlere altınlarımızı, kümüşlerimizi, hemme zatlarımızı kömek etdik uruşada. Bizlerin halk nujeli şunça yok. Bizde şonu berjek baylar ba. Ýöne hemmesi ölmeyecek yaraktırlar şonu sıkıp ertir belki sana da nesip etmez. Şun edip bersen halka Allah sana iki katını verir. O oran yokordaki bozuk çüyrük devletten biz hiç geri beklentimiz yok. Onu biz yok hasabında görüyoruz. Onunla duygu diyen zat yok. Ýöne sizde yok mu? Öz halkınız, öz Türkmeniniz kapıram olsa, öz vatandaşınız etmeli beýleki ýurtlar şun urşanam bolsa ertir başına bir dat gelse vatandaşım deyip durýar Türkiýede. Siz şon ýarak düşdüňizmi? O kadar mı düşdüňiz? O kadar mı siz vicdansız, duýgusuz bolýaňyz? Türkmen halkym, gaty janym ýene bir aja doýurmak hastyr ýaranlar diýipdir. Bir haja gideniň sowaby berdiler. Gözüň öňüne düşüp baýryp ölüp ýatyrkan ýüzeri siz arkaýyn öýüňizde iýip içip bilýäňiz. Beriň siz beriň onsoň biz baramyz soň beräýär size. Kardyň edin. Şu wagt kyn önüne elinden tutun. Çarşamba bazarları mesela ketli magazinleri bar, bazarları ketli nimeleri bar, kommersiýa magazinleri. Şular biraz güne şu halka kömek etmeli kıyın dövründe. Yok bizler tam tersine kımmat üstüne koyadılar. Şunu ki de momentten vaspользоваться dediler bizlerin halk. Halk var acitmecide öwrüpdirler. Hava. Halk da vicdan alkan. Kıyın dövründe kömek etmeyin yerine tam tersine üstüne nime dediler halk, aç halkın. Uyatsız bizlerin halk. Ben de şurada korkmayın aydın. Uyatsız bizlerin halk. Vicdansız. Vicdansız. Allah'sından korkmaz. Kullarını utanmaz. Şon ýadak dinamız bizimkilerin bu torpdur hakiki. Bir ştuk ya tavukunda olan bir ştuk yumurtası 12,5 min bolam ya 2 manat ya 10 min. Öyle çağalar var hiç bu haketteleri bırakın ketteleri yemesen boldy çağalar haça her gün bir de yumurta yemeli. Ne o? Şuayda Tuğçe korona başlarına Türkiye'de ne hile kime yardım ettiler. Hava. Hemme ya aylık aylıkına kömek ettiler halk, devlet. Sonra hemme ya işsiz oturanlara produkta, даже bizlere hem produkta payladılar. Yabancılara hem produkta payladılar. Ava. Neçe milyon halk, sen neçe milyon halkı var. Sen 2 milyon halkına yardım edip bilmişsen mi? Bak Tuğçecan 2 milyon kalmadı ne tayda? 2 milyon yok. 2 milyon yoktur. 2 milyon neyem yoktur. Bir de statistikasını doğru bilemiz yok. Inni biz baramızın bilirsin mazarlıklara aylanıp sanap o neçe 2020 yılında neçe adam ölünü. Men şu taýda oýla çaryna Türkmenistan'da ýaşaýan mikrofonum açykmy. Bay eline bar bolun. Men bilmesem Allah bilýär size badygyny. Gayrat edin. Ýokardaky, aşagdaky hiç kimden garaşamdyk. Siz kömek edin. Yeter yetmez hocalyklary aýlanyň. Hojalygy bilen korona bolup ýatan hojalyklary aýlanyň. Beriň eliňizden gelen kömegi. Allah da berer size 2 katyny berer. Allah vermese de biz varam soň liçne men özüm berjek size. Liçne özüm berjek. Öz halkyňyz ýok bu torp bar ya, öz halkyňyz. Azıcık vicdanyňyz rahat bolar. Öleňiz soň Allah'ın garşysyna hasap bereňizde bir azıcık vicdanyňyz tırp eden damaryňyz baý bolsa gaýrat edin, beýtmeň. Kömek edin. Ine derman sorapdyr, bermendirler. Men şu günüň ağrydym, şo ýagda eşitip bara. Bir ayersiňe ölmürdün şu derman satýançy yer ýuwdun, derman butgan başyň omrulsun. Adam bra. Şurada Türk'te işli oturanlar pul iverip devlet, hazır devlet ayakta duran.
Bizleri iberen pulumuz bilen devlet ayakta duran. Şular bizleri iberenlerimiz bilen çağalarımız yiyip içip gün gör oturan. Türkiye gelip bilmeyenler nişede oturan. Siz şular oyladınız mı? İş yok. Yok ne? Yani iki çağımam iş yok. İşleyecekler. İkisem işli mendep duran oğlanlar ama iş yok. İş. O men şuun birine tuçacağım gepin öğren. Parta gitmen dedim günlük yazıştık da. Parta başladı bir otursun ya. Neme beğeniyorsunuz gitmen dedim korona var dedim. Bize nar kim veriyor diye. Yine hakiki hocalığına yollaşıyor olan 3 tane çağat var ikini. Olarım yaş küçüğüntek. İş yok o yerine. Biz parta beğeniyoruz ya. Geleceğim sen biz ne derdi diye gitmesek. Biz şundan 5 manat kazanmasan bana kim veriyor diye. Onun işini edip hizmetini edip 5 manat elime verseler şongulen günümü görüp görünüyor. Yine halkın yağdayı. Geçen gün İmo'da paylaştım. Pahtaya çıkmanlar deyip İmo'da paylaşsam neme yerli Can Doğan deyip yazan biri. Pahta bir 5 manat diyen eken şeyle mi? Evet. Ben şu an başka soru veresim meliyade şu çağalar pahta gitmesin koydular gerek. Öňler zorla gidýärdiler mekteplerden çağaları yatımlıklı adam gidýärdiler. Şu an inni galyrly gerek şu. Bir 10 ýyl. Şu an 10 ýyl ber ha? Yok 10 yıl değil. Yok. 10 yıla derdir. 2-3 yıl bolandır. 10 yıla değil. Yani çağlarıma gitti bilemem. Ay buyurun belli der çağalarım sürülmüyor mümkün. Şu bolyan rahatlar aydıp verecek bolyan şu Semaşka deyip Aşgabat'taki balnitsa var ya, hospital. Şu yerde häzir adamlardan ýaňa diye baryan hastalardan ýaňa yer yok diye koridorlarda adamlar barıp ödedin zyňýamışlar, koridorlarda ýatyberýärmişler. Diýäbi hiç kim olara tereden om ýöne bir iň soňky gaçyp atalgasy bolýar-da şu taý balnitsa diýilse akalatda görülse adamlar kömek eder bize diýip umydygardyr da adamlar. Şoň üçin barıp özü demgisen hassa bolan özü barıp psikologa da çağıran özleri barıp koridorda ýykylyp ýatyberýärler diýär. Şoň içiniň işgärleri edil häzir haýsy hospitalyň işgärlerdigini bilemok, maňa suratyny beripdirler. Ne hospitalda ýatan ýanky işläp ýadap özüni ýere zyňýan işgärler bar, medisina işgärler. Şolaň suratyny men göze görkezjek adşdaýda. Okey. Ine hospitalın işgärleri, doktorları, wraçlary. Nerede bolýar? Neresi bu? Türkmenistan be. Türkmenistan. Koridorda ýatan. Koridorda oturan nemeler işgärler ýadap özlerini ýere zyňypdyrlar da. Halis patsalardan ýadap. Men diýjek bolýandym. Gaderli watandaşlar ýene de ştaýdan wagtymyzda maňa bir 2 minut wagtymyz bar. Başardyňyzdan eger güýjüňiz bar bolsa, aýlyk günüňiz goňşyňyzdan sizinki gowrak bolsa, siziň şuun bir döwüm çöregiňiz ýanky bir tegelek çöregiňiz bar bolsa, güni iki bölüp aptalyňdaky goňşyňa agyr ýatan bolsa, hassa bolsa, öýünden çykyp bilmeýän bolsa, şoň gapysyna baryp eltip beriň bir şu bir çöregiň ýarsyny beriň iň bolmanyna gaty garyban bolsaňyz, şoň ýarçysyny bölüşip iň şuun kugun adamyň beýdip başyna durmaz. Bize mene Türkmenistan, Türkmenistan gazanar bolin, bu zatlaryň hemmeti bolmadyk ýaly bolar. Eger başarsaňyz, gruplyrak bolsaňyz, aýlygyňyz, günüňiz bar bolsa, siz keselli däl bolsaňyz, aýag üstüne gezip beren bolsaňyz, bir iň bolmanyna bir kilejik kartoşkasyny eltip beriň özleri bişirip ýetinler. Iň bolmanyna bir käsejik şekeriňiz bolsa, şeker eltip beriň. Ýagyňyz bolsa, ýarty käse bir käse ýag eltip beriň. Garad kömek edin gapdalyňyzdaky ýatan goňşyňyzyň hodama gapysyny hakyp habar sorap duruň. Ýagdaýlar näýili, o salamlaşmak, ýakyn durup gepleşmek köp manal. Şuň günne adamyň bu delta görnüşi diňe immun sistemasy pes adamlary gurşap alýa ýokuşýa. Kesel adama, haýsy adamyň immun sistemasy pes bolsa şol adama ýokuşýandyr. Şoň üçin häzir Türkmenistanyň içindäki hemme 100% diýmeýin, gaty köp prosent, 80% adamlary garyp, ýanky baýlar bolsa bir 20%dir. Baý diýenmem özüne orýan.
Yani aylık günlük bar adam, kalanını 80% ödünü oňarmayan garip adamlar şol sebäpli durşunu Türkmenistanyň içi has ýagdaý peselli, saglyk ýagdaý adamlar ölüp başlady. Şoň üçin gadyrly watandaşlar gaýrat edin, kömek edin goňşularyňyza bir döwüm çöregem bölüşip iň. Siz kömek etmeseňiz hökümetden kömek ýok. Häzir görýäňiz, hökümet başynda oturan mafiýa guramaçylykly mafiýa grupalary özüňiz bilýäňiz. Şol sebäpli olardan kömege garaşmaň. Olar size kömege gelmeden diňe halk häzir bir jebitleşip bir-birine kömek etmese başga ýerden kömek ýok. Indi mundumdan gutordy, gadyrly gelin-gylar şu ýerde hoşlaşaýsak diýen. Hoş sağ olun vatandaşlar. Sağ olun Geçerli Malik abla. Sağ olun vatandaşlar, iyileşler, gayret edip kömek edin bir-birinize. Kıyamet günü goňşudanlar diýipdir. Edir şu wagt kıyamet gopup dur Türkmenistan.